Türkmen häkimetleri uruşdan gaçan türkmenleriň ýol pullaryny özlerine töletdirýär. Ukrainadaky uruşdan gaçyp Ruminiýa baran bir türkmenistanly 7-nji martda Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp Ruminiýadaky türkmen elçixanasynyň işgärleriniň watany dolanmak isleýän türkmenistanlardan pul toplaýanlygyny habar berdi. Şeýlede 8-nji martda Türkmenistanyň Kronikasy näşri hem Ruminiýadaky türkmen elçixanasynyň işgärleriniň Ruminiýadan öýe dolanmak isleýän türkmenleriň ýol puluny özlerine töletdirýänligini habar berdi. Russiýanyň Ukrainaga garşy harby çoluşa girişmegi bilen ýüzlerçe türkmenistanly, milliónlarça bosquny bilen bir hatarda goňşy Polşa, Ruminiýa we Moldova ýaly ýurtlara gaçyp bardy. Ukrainanyň daşary işler ministrligine görä 5-nji martda çenli 1700 türkmen talaýy Ukrainadan evakuasiýa edildi. Henüzem Ukrainada gysylyp galan türkmenistanlaryň anyk sany barada maglumat ýok. Ýöne dürli maglumatlara görä Ukrainadaky türkmenistanlaryň umumy sany 4300 adamdan 6000 adama çenli üýtgeýär. Türkmen bosqunlary barada gelip goşýan maglumatlardan çen tutulsa, goňşy ýurtlara bosqunlyga çykan türkmenistanlar üçin esasan 4 ýol bar. Bosqunlyga baran ýurtlaryna türkmen wekilhanalarının kömegi bilen Türkmenistany dolanmak, eger mümkinçilik bolsa bosqunlyga baran ýurtlaryna galmagyň ýollaryny atarmak, Türkiýäge geçip ol ýerde ornaşmak ýa-da Türkiýanyň üstü bilen Türkmenistany dolanmak. Azatlyk radiosu bilen 7-nji martda Ruminiýadan habarlaşan Türkmenistan Ruminiýadan Türkiýe barýan we bosqunlar üçin mugut üpçün edilen awtobuslara minmek üçin Türkmenistanyň elçixanasynyň işgärleriniň türkmenlerden $50 meşberine pul sorýanyny habar berdi. Türkmenistanyň Kronikasyna görä 6-7-nji martda Ukrainadan Buxarestde otly bilen baran türkmenleri Türkmenistanyň Buxarestdäki elçixanasynyň işgärleri garşy alypdyr. Elçixana işgärleri uruş bosqunlaryna 2 ýol teklip edýär. Olaryň teklibine görä Türkmenistanyň uruş bosqunlary adam başyna $70 ýol pulunu töläp ýörüýte awtobuslar bilen Türkiýäge geçip bilýärler. Ýa-da olaryň sany 200 adama yeten ýagdaýynda olar Türkmen Howa ýollary kompaniýasy tarapyndan gurnuljak ýörüýte uçur gatnaw arkaly watana dolanyp bilýärler. Habara görä uçur gatnawlaryny Ruminiýadan ýa-da Polşadan gurnamak gödeňine tuturýar. Türkmen häkimetleri uçur biletleriniň tölegi üçin uruşdan gaçyp barýan öz raýatlarynyň 1200 manat meşberine pul sorýar. Uçur peteginiň tölegini taliplaryň Türkmenistanaky howsarlar tölemeli. Galy berse de ýygnananlaryň sany 200 adamy ýetgänçe Ukrainadan gaçan türkmenler bosqunlyga baran ýurtlaryny öz hasabyna ýaşamaly. 9-njy martda Azatlyk radiosu maglumatlary boýunça kommentariýa almak maksady bilen Türkmenistanyň Ruminiýadaky elçixanasyna jaň etdi. Elçixana Azatlygyň dinleýijilerine maglumat bermekden ýüze gurdy. Türkmenistanyň wekilhanalary hususan Kiýewdäki türkmen elçixanasy insan hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan hem de Ukrainadan gaçan türkmenistanlar tarapyndan öz raýatlaryna ýeterlik ýardam bermedikde tanqid edilýär. Ukrainadaky türkmenler köplenç ýagdaýdan öz başlyk çykalygy gözlemäge mejbur boldy. Uruş başlanandan 5 gün soňra 28 fevralda uruşyň arasyna galan türkmen talipleri öz janlaryny halas etmek üçin Türkiýanyň Haber telekanalyna gün efir arkaly interwiu berip Türk häkimetlerinden ýardam sorady. Türkmen Nokot News näşri Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasynyň 9-njy martda türkmen talipleri üçin Rumin paýtagtyndan Türkmenabada ýörüýte uçur gatnawyny meýilleşdirýänligini habar berdi. Azatlyk radiosu Ruminiýa baran türkmenleriň ýagdaýy, olardan ýol üçin talap edilýän tölegler we meýilleşdirilýän uçur gatnawy barada kommentariýa almak üçin çarşamba güni Buxarestdäki türkmen elçixanasyna jaň edenne elçixana işgäri Azatlyk radiosynyň soragyny dinledi. Jogaby gedek gelende bolsa trubkany taşlap goýberdi. Şuunlar Mary vilayatynyň Mary, Bayramaly we Ýolatön şäherlerinde akşam saat 8-den soňra ähli dukanlar ýapylýar. Şeýlede şondan soň kafelaryň we restoranlaryň işlemegine hem ruhsat berilmeýär. Akşam gün ýaşandan soňra polisiýa köçelerdäki adamlary öýlerine kowmak çärelerini geçirýär. Bu başaýlyklaryň we çäklendirmeleriň ählisi Türkmenistanda 12-nji martda geçiriljek irki prezidentlik saýlawlary bilen baglykdaky alınıp barilýan taýýarlyk işleriniň bir bölegidir. Bu ýagdaýlar barada Sewitden maglumat berýän habarçymyzyň sözlerine görä, şuunlar agdalan şäherleriň köçelerinde polisiýanyň gödökçiligi güýçlendirildi. Mundan ozal köçeleri 2-3 polisiýa işgäri gödökçiligi eden bolsa, häzir olaryň sany 10-a ýetýär. Akşam saat 11-den soň köçede ýörüp barýan adamlar ýa-da köçeleriň gyrlarynda, ýaşy saýlarynyň ağırlarynda 3-4 adam bolup gurlaşyp duran ýa oturan raýatlar polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär we sol ýerde soragy çekilýär. Polisiýa işgärleri olardan niräniň ýaşaýjysydygyny, nireden gelip nirä barýandygyny, ozal tut edilendigini ýa edilmändigini, näçe çağasynyň bardygyny soraýarlar.
Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 9 martda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri soraglary berilen jogaplary bellige alyp raýatlary suraty düşürýärler. Ýöne olar bu çärelerin sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan polisiýa işgärleriniň bir näçesi bu çäreleri saýlawlar döwründe we onuň öň hemde ideýanynda ilatyň arasynda döräýmegi mümkin nägeleliklerin öňüni almak taglalar diýip düşündürýär. Bize saýlaw geçip Serdar Berdimuhammedow prezidentlige bellenýänçe gaty berk durmak, adamlaryň arasynda nägilelik döredip biläjek raýatlary anyklap, wagtlaýyn tutsawlukda saklamagy tawşyrdylar diýip bir polisiýa işgäri gurrun berdi. Ol gözäwçiligi güýçlendirmek we howpsuzlygy ýokarlandyrmak çärelerine kanun goraýjy idaralaryň ähli işgärleriniň gatnaşdyrylýandygyny hem sözüne goşdy. Saýlawlary we sala salşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň sanawyna görä saýlawlarda ýurduň syýasy durmuşynda tananmaýan 8 dalaş ýer we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedow prezidentlik wezipeti uğrunda bäsleşär. Yerli we halkara synçylar Türkmenistanda hakyky köp partiýalyk ulgamynyň ýokdugyny we hiç açan halkara ülgülere gabat gelýän saýlaw geçirilmändigini aýdyp, onda Serdar Berdimuhammedowyň ýeňiş gadanmagyna garaşýarlar. Köp Türkmenistanly bu saýlawlary Serdaryň saýlawy atlandyrýar. Türkmen häkimetleri saýlawlaryň öňü sirasynda gözäwçiligi güýçlendirmek çärelerine fevralyň 3-nji 10 günlüğünde başlady. Bu çäreleriň çäginde Türkmen howpsuzlyk gullukları ygtybarsy diýip hasaplayan raýatlara garşy basyşlaryny güýçlendirip, häzirçenli 200-den gowrak adamy tutsak etdiler. Geçen hepdeniň ortalarynda Aşgabatyň polisiýasy ýurtda eýem ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady çökgünlük sebäpli eklenç gözleginde zir-zivil gutularyny dörmäge ýa-da plastik şüşelerini toplamaga mejbur bolýan ýaşaýjylary hem saklap başlady. Häkimetler ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we syýasy wakalaryň öňü sirasynda ten söwdasy bilen meşgullanýanlara, zähmet düzediş dispanserlerinde alkogolizme garşy bejerge alan adamlara we ozal kawyet jogapkärçiligine çekilen raýatlara gözäwçiligi güýçlendirýär. Olar muny asudalygy saklamak we howpsuzlygy ýokarlandyrmak çäreler diýip düşündürýärler. Adatlyk saýlawlaryň öňü sirasynda alınıp barlayan bu çäreler barada ýurduň içeri işler ministrliginden de Mariniň polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Barlykda mardak habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylaryň onlarçasy saýlawlar bilen gyzyklanmaýandyklaryny aýdyp, özlerine gündelik iýjek çöreginiň gaýgydygyny belleýär. Adamlary beýdip öýlerinden çykarman, gorkuzyp saklap, özlerine bolan ýigrenji artdyrýarlar. Halky öýlerinden çykarman oturdany bilen olaryň hal ýagdaýy gowlaşmaýar. Çaltyrak saýlawlar geçip diýinse bizem rahatlar diýip marly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda öý haýwanlaryna garşy zorluk we eýelerini ýerlemek tolkuny dowam edýär. Hususy jaýlara zor bilen girmek we ol ýerdäki haýwanlary öldürmek bilen baglanşykly ýagdaýlar derňelmän galýar we deksiz haýwanlary ýekimsiz tutmak dowam etdirilýär. Zalymlyk köpçüligiň öňünde bolup geçer. Häkimetler bolýan ýagdaýlar barada düşündürüş bermeýär. Rehimsizlik bilen duzak gurmak, zäherlemek, taýaklamak arkaly itleri, pişikleri ýok etmek Türkmenistanda köp duş gelýän ýagdaýa öwrüldi. Ýurduň häkimetleri iýdeksiz haýwanlara garşy barlyşyksız göreş alyp barýarka haýwanlary tutmagyň usullary çylşyrymlaşýar we jemgyýetde rehimsizlik ötýär. 6-njy martda Azatlyk radiosyna Britin ody berilmeginiň videosy gowuşdy. Videoda bir adam ynanjaň iti özüne çeker we onu otlaýar. Haýwanlary goraýjy Aşgabatly aktivist adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşip bu videony ýagdaýa gatnaşanlaryň ýazgy edenligini we videoda ite zalymlyk eden adamlaryň haýwanlary tutmak bilen meşgullanýan edaralar bilen baglanşykly däldigini aýtdy. Bolýan wakalar häkimetleriň 10-njy martda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna taýýarlyk görmeginiň çäginde itleriň hem pişikleriň köpçüliklerin ýok edilýän pursadyran gabat geldi. Bu aralykda haýwanlary goraýjylar bir hepde mundan öň paýtagtda näwili adamlaryň ýaşaýyş jaýy bir ruhsat girip, ol ýerdäki haýwanlary öldürmegi bilen bagly hadisanyň käbir jekmejeklerini anykladylar. Şol ýagdaý bir hepde öň bolda Aşgabatyň 30-njy etrapçasynda näwili adamlar bir jaýyň gapysyny döwüp içeri girdiler we şol ýerdäki haýwanlary öldürdiler. 17 ýaşly ýetkinjek we onuň ejesi 3 pişik we 2 it bilen bir öýde ýaşaýarlar. Ýagdaýyň gören wagtynda öý eýeleri öýlerinde
içinde ýokdy. Habarçylaryň şonda habar bermeklerine görä 28 fevralda saat 11:30 töweregi 2 adam gapynyň gulpuny döwüp kwartiranyň içine giripdir. Başta 3 pişigin we itin öldürilenligi habar berildi. Soň bolsa 1 pişigin we 1 itin öldürilenligi anyklandy. Ýene 2 pişik gizlenipdir. Bu waka şaýat bolan adamlar şol sanda goňşular jaýdor bilen giren adamlaryň yerli öý dolandyryş edarasynyň işgärleri bolandygyny habar berdiler. Jaý Aşgabatyň Bagtyarlyk etrafynda 3-nji öý dolandyryş edarasynyň ýanyndaky polisiýa bölüminiň gapdanynda ýerleşýär. İçi dökülen jaýyň eýeleri kanun goraýjy edaralara şol sanda etraf prokuraturasyna ýüz tutdular. Aşgabat şäherinden bolan aktivistler jaýy girmek we içine dökmek işine häkimligiň işgärleriniň we yerli etraf polisiýa işgärleriniň gatnaşandygyny habar berdiler. Olar etraf polisiýa işgäri Ahmedi oýundan çykarmaga synanşýarlar. Ol öýe bir kanun girmegi gurnamak, gapyny döwmek, öýüň içini dökmek, haýwanlary öldürmek we talaňçylyk etmek işini gurnady. Indi hemme zady diňe haýwanlary öldürýän Hydyryň üstüne atmak ýa-da asla işiň üstüni yapmak isleýärler. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri aýtdy. Haýwanlary goraýjy aktivistleriň sözlerine görä jaý weýran edilen we talanan adamlary köp adam häzir goldaýar. Öýüň içi ýykan ýumran, ähli ýerde gany görünýär. Öý eýleri jaýyň weýran edilmeginden şol sanda öý goşlarynyň zaýalanmagynyň çeken ziýanynyň 100.000 manada barabardygyny çaklaýarlar. Azatlyk radiosu Aşgabatyň Bagtyarlyk etrafynyň häkimliginden we 30-njy etrapçydaky polisiýa bölüminden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. İtleri we pişikleri ýok etmek boýunça häkimetleriň häzirki hereketleri ýurdun irki prezidentlik saýlawlaryna taýinlik görýän wagtyna gabat geldi. Häkimetler ideksiz itler bilen bir hatarda öý haýwanlaryny nişan alýarlar. Haýwanlary alyp gaçmak we öýlerden zor bilen çykarmak ýaly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Bu işlere gatnaşýan jemaat hyzmatlarynyň we etrap häkimliginiň işgärlerinden daşary häkimetler adaty raýatlary we çagalary çekýärler we olary pul hem beýleki peşkeşler bilen höweslendirýärler. Haýwanlary goraýan raýatlara we aktivistlere batyş görkezýärler. Bu aralykda ýurdun häkimetleri alawa itleriniň kultuny güýçlendirýärler we itleriň hem pişikleriň wahşylarça ýok edilmegini görmezlige salýarlar. Özüni türkmen alawaýlarynyň bilermeni hökmünde görkezýän prezident Gurbanguly Berdimuhammedow kitap we goşgy bagşlamak bilen çäklenýär. Häzir prezidentlige dalaş edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow hem alawa itlerine degişli başlangyçlarynda kakasyna miras düşürlük edýär. Geçmişde Serdar Berdimuhammedow türkmen alawa itleriniň halkara birleşigi atly guramanyň prezidenti bolupdy. Diňe Türkmenistanyň çägin diýişleýän gurama it köpeltmek puwdygynda gymmat bahaly deshalaryň gurulşygyna müşteri boldy. Ýurtda hormatly itşinat we at kazanan itşinat atlary döredildi. Şeýle hem ýylyň edermen alawaý medali esaslandyryldy. Türkmen alawa itleriniň bayramy döredildi. Prezidentlige dalaşýar Serdar Berdimuhammedow geçen ýyl ilkinji ýedek bellenen alawaý bayramyna özü ýolbaşçylyk etdi.